Golayda Russiýanyň ýokary derejeli howpsuzlyk resmisi Awganystanyň demirgazyk serhet ýakalaryna Islam döwleti ekstremist toporunyň 5000 töweregi söwüşjüsiniň bardygyny aýtdy. Bu habaryň fonunda 24-nji maýda Azatlyk radiosyna Awganystanyň demirgazyk sebitlerine özüni Türkmenistany diýip tanışdyrýan Islam döwleti toporunyň söwüşjüleri barada maglumat gelip gowuşdy. 21-nji maýda Russiýanyň federal howpsuzlyk gullugynyň başlygy Aleksandr Bartnikov Täjikistana eden saparyndan soň Awganystanyň postsovet Merkezi Aziýa ýurtlary bilen terhetleşýän demirgazyk çäklerini Islam döwletiniň şahamçasyna degişli 5000 töweregi söwüşjüniň ýygnanandygyny aýtdy. Serhet howpsuzlygynyň güýçlendirilmegine çağırış etdi. Islam döwleti ekstremist toporunyň Awganystanyň şahamçasy 2014-nji ýylda Islam döwleti Horasan adyny alypdy. Metbuat habarlaryna görä ýokary derejeli Rus resmileri soňky bir ýylyň dowamyna garaşsyz döwletleriň arkalaşygyna agza döwletleriň Awgan serhedine ýygyderli alada bildirip geldi. Bu maglumatlaryň fonunda Azatlyk radiosyna Awganystanyň demirgazyk sebitlerini Islam döwleti ekstremist toporunyň söwüşjüleriniň hataryna asly Türkmenistanly agzalaryň hem bardygy barada maglumat gelip gowuşdy. 24-nji maýda Azatlyk radiosyna telefon arkaly beren maglumatyny Awganystanyň demirgazyk sebitleriniň ýaşaýjysy Kudratullah Faryab vilayatynyň çägine Islam döwleti toporunyň özüni Türkmenistany diýip tanışdyran 4 söwüşjüsine duşanlygyny gurrun berdi. Türkmenler var ekeni, Kazak, Çiçililer var ekeni. Türkmen hökümeti Islam döwletiniň hataryna goşulan Türkmenistanly raýatlar barada resmi beýanat bilen çykyş etmäni gelýär. Azatlyk radiosy demirgazyk Awganystanyň Islam döwleti söwüşjüleriniň hataryna Türkmenistanly jeňçileriň bardygyny Awgan we Türkmen resmiýetlerine tasdikladyp bilmedi. Media we metbuat habarlaryna görä demirgazyk Awganystanyň Islam döwletiniň jeňçileri bar. Ýöne Azatlyk radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamerdan Ulumurady sebitde ýerli resmiýetleriň Islam döwletiniň söwüşjüleri baradaky maglumatlary häzirki wagtda ne tasdiklaýanlygyny, ne de ret edýänligini aýtdy. Türkmenistanyň orta mekdeplerinde 11-nji synpy ýagny mekdebi tamamlayan okuwçylar üçin soňky jaň dawarlarynyň geçirilmegine 2 gün galanda enatalaryň ençemesi bu dawara üçin edilýän çykdagylaryň aşy köpdüginden şikayet edýär. Şol bir wagtda olar çağalarynyň öz janyna kastetmeginden alad edip soňky jaň dawarlary üçin prosentine kart pul almaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň Lebap vilayatynyň habarçylarynyň biri bilen söhbetdeş bolan saýatly enatalar 25-nji maýda bellenilýän bu dawara we ondan soňky çäreler üçin her okuwçynyň ortaça 2000 manat çykdaja etmeli bolýandygyny gurrun berdiler. Saýat etrawynda mektep okuwçylary gutorduş dawaralary, oturşuklar üçin diýip adyndan 3 eşik tikinýärler. Muallimlere sowat almak, mektebi bedemek ýaly çäreler üçin pul ýygnaýarlar. Bularyň ählisi ortaça 2000 manata düşýär diýip anonim şertde maglumat beren habarçy 23-nji maýda gurrun berdi. Ol ýurtdaky ykdysady kynçylyklary bilen baglykda enatalaryň köpüsiniň bu pul serişdesini sarp etmäge maddi mümkinçiliginiň ýokdugyny aýdýar. Häzirki wagt öz janyna kaseden çağı ýok. Ýöne beýleki etraplarda ýa-da welaýatlarda şeýle wakalaryň bolandygy barada gurrunlar boldy. Enatalar çağasy öz-özüne bir zat eder diýip gorkýarlar. Şol sebäpli olar çağalary klasdaşlarynyň arasynda kemsinmesin diýip kardyna pul alýarlar we gymmat baha matalary satyn alýarlar, ýygnalýan puly berýärler diýip habarçy aýtdy. Paýtagat Aşgabatyň döwlet dukanlaryna şeker ilaty her gün ýerden saat 8-de her ele 1-2 kilogram aralygyna çäkli möçberde satylyp başlandy. Adamlar bir näçe saat öňünden baryp nowata ýazylýarlar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy bu barada 24-nji maýda habar berdi. Onuň maglumatyna görä şeker çağalary satylmaýar. Diňe ula adamlaryň satyn almagyna ruhsat berilýär. Bir näçe saat öňünden nowata ýazylýan adamlarda tumuz hasyl möwsüminiň öň ýany hyrydarly harit bolan şekeri satyn almak üçin mümkinçilik bar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Ol Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň öňüne şeker satyn almak üçin dören nowatyň suratyny düşürip azatlyga uğratdy. Habarçynyň sözlerine görä şäheriň ilaty şekeriň geljekde hassa gymmatlamagynyň howatyr edip häzirki wagtda ätiýaç üçin onu satyn alyp goýmaga synanşýar. Aşgabatyň döwlet dukanlaryna 1 kilogram şekeriň bahasy 7 manatdan satylýar. Onuň hususy sowdadaky bahasy 12 manata çenli çykýar. Mundan bir näçe ýyl ozal şekeriň 1 kilogramy 3 manata durýardy diýip habarçy sözüne goşýar. 21-nji maýda Azatlyk radiosy Aşgabatyň bazarlaryna şekeriň ýitirim bolanlygy barada habar beripdi. Şondan bir hepde ozal ýerli habarçymyz Aşgabatyň Parahat etrapçysynyň 21-nji döwlet dukanyna 1 kilogram şeker satyn alýan müşterileri margarin satyn almak şertiniň goýulýanlygyny habar beripdi.
Türkmenistanyň döwlet medeniýeti paýtagtyň döwlet dukanlarynaky şeker gytçylygy barada maglumat bermeýär. Resmi habarlara görä hökümet Balkan we Mara vilayatlaryna şugundur ösdürip ýetişdirýär. Hem de Mara vilayatyna ýerleşýän Mara şeker döwlet kärhanasyna şeker öndürilýär.